Güýçli tozonly ýerler adam saglygyna nähili täsir edýär? Bu barada Türkmenistanyň we halkara kanunlary näme diýär? Türkmenistanda tozonly güýçli ýerler, güýçli ýaňyly harasat ýygy-ýygydan bolup geçýär. Apy tupan sebäpli adamlar, ösümlikler, çölläki dogurlar helak bolýarlar. Ýaşaýyş jaýlary, ekin meýdanlary zeper çekýär, elektrik suw üçinçiligi kesilýär. 2020-nji ýylyň aprelinde Lewapda marda bolan tupan helakçylikli boldy. Human Rights Watch guramasyna görä, muny hökümet şuňur kerlik we dymyşlyk bilen garşylady. Ýardam bermeň ýerine, zyanyň öwözüniň dolunmagynyň ýerine maglumatlary gizledi. Häkimetler adam emlak ýetgilerine gynanç ýerine senzurany berip gorkyny hödürledi. Halkara urumalaryň barlyklaryna görä, klimatyň üýtgeýänligi sebäpli adaty bolmadyk tebii hadisalar artýar, ýygyrjamlaşýar. Garaşsy neşirleri we gurumalary bu barada habar berip gelýärler. Indi tozon duzlu tupanlara ýylyň dowamyna syn edilýär. Tozonly tupanlar sebitde daglardaky buzluklaryň eremegini şaltlaşdyrýar we suw serişdelerini düýpli täsir edýär. Türkmenistanyň newit we gaz infrastrukturasynyň yaramaz ýagdaýda saklanmagy, netijeli halkara hyzmatdaşlygyň bolmadygy, gözegçiligiň bolmadygy sebäpli metan sızmalarynyň dünýäde esasy hoply nokadadyr. Türkmen mediasy, Türkmen medeniýeti tebii hadisalaryň wirançylykly netijeleri barada dymýar. Öňünden boljagy barada ilata duýduruş beren ok. Hökümetde şeýle hadisalara harasata taýýarlygy, plany ýok. Öňünden we soňundan bellenilen şähereler sistemasy döredilmedi. Saglyk ministrliginiň, Daşky Gurşaw ministrliginiň, Hidrometeorologiýa gullugynyň saýtlaryna hiç hili maglumat berilen ok. Ilata maglumat himayet berilmezlik Türkmenistanyň we halkara kanunlaryna bellenilen jogapkärçiligi, talaplary gödök bozýar. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 53-nji maddasyna şeýle aýdylýar. Sitataň başy. Her bir adamyň jany we saglygy üçin amatly Daşky Gurşawa, onuň ýagdaýy barada hakyky maglumata we ekologiýa kanunçylygynyň bozulmagy ýa-da tebigi betbagçylyk netijesinde saglygyna we emlägine ýetiren zyanyň öwözüniň dolunmagyna hukugy bardyr. Sitataň soňy. Ilata maglumata bolan hukugy Türkmenistanyň ekologiýa maglumaty hakynda hem-de Türkmenistanyň ekologiýa hopsuzlygy hakynda kanunlaryna bellenilýär. Türkmenistan Arhus konwensiýasyna goşuldy. Arhus konwensiýasy Daşky Gurşaw ekologiýa maglumatlaryna ilatyň elýetirlik hukugynyň ilkinji sütüni hökümine aýratyn görkezýär. Konwensiýaga görä, döwlet edaralary Daşky Gurşawyň ýagdaýy, şol sanly howa, suw, toprak we olara täsir edýän faktorlar barada ilatyň haýyşy boýunça jikme-jik maglumat bermäge we şeýle maglumatlary işçiň ýaratmaga borçludyrlar. Türkmenistan BMG'niň Birleşen Milletler Guramasynyň çölleşmäge garşy görüşmek baradaky konwensiýasyna goşuldy. Bu konwensiýa ekologiýa maglumatlaryna elýetirligi üçin edýär. Yerleriň zaýlanmagy we gurukçylyk baradaky hasabatlary, sanlary, döwlet edaralarynyň maglumatlary köpçüligi elýetirli bolmaly diýip belleýär. Hadisalar barada irki duýduruş we gözegçilik ilata duýduruşlaryň öz wagtynda berilmeginiň üçin edilmegini nytaýar. Garawum çölü, Aral deňzi we Türkmenistanyň guruk sebitleri tozon tupanlarynyň iň işçiň çeşmeleriniň biridir. Ýakyna çykan barlyga görä, soňky ýyllarda ýagnyň azalmagy, şeýle hem tejen we murgap derýalarynyň basseynlerinden suw akymynyň azalmagy, Saraýat Bathy sebitiniň çägelik ýerleriniň guruklugynyň sebäbi diýip bellenilýär. Çölleşmek ýurdumyzda ekologiýa taýdan möhüm krizisi bolup, howanyň üýtgemegi, güýçli gurukluk we netijesiz suguriş ýaly durnuksyz owa hojalyk tejribeleri sebäpli giňelýär. Türkmenistanyň tozon tupanlary owa hojalygyna, jemgyýetçilik saglygyna we infrastruktura düýpli täsir edýär. Ýurtda ekin meýdanlarynyň takminan 70 göterimi zäherli duzly tozon çökünmelerinden täsirlenýär. Bu bolsa hasyly pesiltýär we topraga ziýan ýetirýär. Hökümet edaralary howanyň hili düzümi barada ilata maglumat beren ok. Ilatyň 80 göteriminden gowragy howanyň hiliniň yaramaz täsirine duçar bolýar. Ýurtda ilatly ýerlerine ekerançylyk, gurulşyk we ilatyň saglyk ýagdaýlaryna ýetirýän täsirleri agzalmaýar, siljerilmeýär. Ozon tupanlary köplenç gurayan suw howdanlarynyň duz bölejiklerini daşaýar, ýürek dem alyş ýollarynyň kesellerine sebäp bolýar. Hasahanalara yerleşdirilýän uly adamlaryň çagalaryň göwrel aýallaryň köpelmegine sebäp bolýar. Tupanlar hapa howa adamyň ömrüni gysgaldyýar. Şagalara, garry adamlara we öýken ýa-da ýürek keselleri bolan adamlara uly täsir edýär. Şeýle hadisalar şaganyň agramynyň pes bolmagy, wagtyndan öň dogulmagy we akyl taýdan gijikmeler ýaly tewekkelçiligini ýokarlandyrma arkaly göwrelligi yaramaz täsir edýär.
Howada ýokary konsentrasiýadaky maýda bölejik maddalar PM10 we PM2,5 howanyň hapaçylygynyň esasy görkezjileri bolup, olar adam saglygyna we daşky gurşawa düýpli täsir edýär. Bu bölejikler öz ölçegleri, diametri we çeşmeleri bilen tapawutlanýar. PM2,5 bölejikler bular howa hapalyjy maddalar bolup, düzüminde gaty mikrobölejikleri we kiçijik suwukluk damjalaryny saklaýarlar. Bular aňsatlyk bilen biologik päsgelçilikleri böwsüp geçip bilýärler. Şoň üçin adam bedenine uly hop salýar. Bölejik maddalar öýkeniň içine çuňur aralaşyp gana ýerýär. Bu bolsa ýiti dem alyş ýollarynyň kynçylyklaryna, asma, bronhit, öýken, ýürek damar keselleriniň ýitileşmegine, deriniň gözleriň keselçiligine, allergiýa sebäp bolýar. Insultyň töwekelçiligine, adamyň başdan geçirýän stresi ýokarlandyrýar, howsala salýar. Howanyň hapalygy ýokary bolanda daşary çykmagy çäklendir. Ýüride maskalar dakyn. Lukmançylyk maskalary PM2,5 bölejiklerini tüzüp bilmeýär. Jaýyň içindäki howany arasalaýjy enjamlary, ýüride filtrlary ulan. Döwlet edaralary we ol ýerlerde karar berýän emellerler öz we şagalarynyň gelejegi üçin hakykatdyň, milli we halkara kanunçylygyň awraýyny dikeltmek üçin tebii hadisalar barada maglumatlary ýaşyrmaklaryny besletmeli, ilata duýduruş bermeli we bolan hadisa barada medpuwatda ýazmaly. Ilat, lukmanlar, garaşsyz media tebii hadisalaryň we şeýle dymyşlygyň işitmeýän hökümetiň adamyň saglygyna ýetirýän ziýanly täsirleri barada çykyş edip, başdan geçirýän ýagdaýlarynyň jikme-jiklerini sosial mediada paýlaşmaly.